Munun özi täze bayramçylarynyň şatlykly pursatlaryna bagdalga gelen möhüm wakany emele getirdi. Şadyan çağalar we dawaratmyzlar arşanyň daşyndan ulu şowkun bilen aýlanýarlar. Baş arşanyň ışıklary bolsa göwün göteriji şekillerde öretdi. Şu pursatda ýurdumyň ähli şäherläriniň we owgularynyň merkezi meýdançylaryna oturdulan täze arşalarynyň ışıklarynyň ýakylanyny şeýlelikde bu pursatlaryň ýatda gazy wakalara beslenenini bellemek gerek. Bugün hemme ýerde goşgular okulyp, aýdymlar aýdylyp, bagtyar çağalaryň şatlykly dawaralaryna doldy. Ýurdumyň baş arşasy häzirki zamanyň ösen tehnologiýalary esasyna bedelip, onuň ışıklanýan ulgamy özüniň älim goşar öwüşküni bilen dawaratmyzlara şatlyk paýlaýar we bu günjüň gödeligine gödelik goşýar. Belent başı 2025 belgili 8 burçly ýyldy bilen bedelen baş arşanyň beýikligi 44 metr deňdir. Teril arşanyň ýanyna döredilen şekiller meýdançanyň erteklere çadymdaş görnüşi girmeň şartlanyrdy. Bu ýerde ýaýwanlandyrylan çykyşlar çaýgalaryň şatlyk şowkunlary, sungy saatlaryň aýdym saatlary bilen goşup, gaýrymçylyk nişanlarda ýakynly duýgular döretdi we olary beýik işler oklanyrdy. Medeniyet we sungy saatları hemde dawarat nişanlar täze 2025-nji ýylyň gahrman arkadamynyň we arkadaly gahrman serdarymynyň tagallarly bilen türkmen halky üçin bagty ýyllaryň birine öwrüljekdigine anammellerdiler. Bayramçylyk münasibetleri paýtagtymyň köpetdaň eternäki täsin tebi kunjeklerini birine ýerleşýän Elem Meden din jaş merkeziniň öňündäki din meýdançy dawaralaryň merkezine urly. Bu ýerde iň owadan belent arça oturdulyp, ertekler şekerjek emele geldi. Durly uşundan nur saçýan çıralar, aşyklanarjy bedeglerden emele gelen lawasy we senen baş arçanyň töweregine müňlerçe ýaşlar we uly ýaşly adamlar ýygnandy. Bu ýerden çaýgalar üçin täsin başdan geçirmeleriň we açyşlaryň jadylaýjy güýji başlanýar. Bu ýerde Aýaz babanyň we onuň agtagy garpamagyň jadyly taýajyklary arkaly körpeleriň azaýyp ardylary, islegler amala aşýar. Ýurdumyň baş arşasynyň ýanyna ýaýwanlanan dawara çağlar toporlaryň meşhur estrada aýdymçylarynyň gatnaşmaklaryna uly konsert bilen goşdy. Onda ýanglanan joşguny aýdymlar türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň başyny başlan asyrly diýipleriniň netijesinde berqara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň baş tutanlygyny gülle we sen garaşsyz watamyda we elbetde öz geljeğimiz baradaky ýakynly arzuwlarymyzy baglanşdyrýan hemmeler tarapyndan söýleýän täze ýyl bayramçylygyna başlandy. Arkada şeýerniň arkada binasynyň öňündäki meýdançyda guralan baş arçanyň aşyklaryny ýakylyş dawarasy şatlyk şowkuna weslendi. Türkmen halkynyň milli buýsanjy bolan ajaýyp ahal-teke bedewleriniň dören mekan hökmüni iqrar edilen gadymy kunjekde emele gelen täze şeýeriň öýel boşly binagarlyk aýratynyňy şol sany oň giýjeki aşyklandyrylşynyň emele getirýän ütköşük göderligi, oň bayramçylyk bedegleri, älim goşar öwüşgünli aşyklary bu ýerde türkmen toýlaryna mahsus ýagdaýy emele getirýär. Döwrümiziň täze akylly şäheriniň giýjeki görnüşleriniň aşyklary özüniň älim goşar öwüşgünleri bilen halkymyň bagtyar durmuşynyň kepili bolup, akşamlaryna has owadan şogla saçyp, hemmeleri aýratyna çağalary özüne maýil edýär. Aýaz babanyň jadyl taýagynyň we sözleriniň täsiri bilen arkada şäheriniň baş arşasynyň aşyklary dawaral ýakylly. Aşyklaryň çar ýany nurana şoglasyna saçmagy, dağa tekleriniň akşamky çaýgyna oň görkany owadanlygyny bütün aýdynlygy bilen açyp görkezýär. Şeýle göderlik bolsa, tutuş arkada şäheriniň özüniň hem akşamky binagaly görke bilen sağlaşyk goşýar. Medeniyet we sungy saatary ýurdumyň ähli uglary boýunça sağlaşyk ösüş ýolyny düşýän orkadýan beýik işlerini özleriniň joşguny aýdym saatlary bilen beýan etdiler. Täze ýyl bayramçylygynyň baş gahrmanlary Aýaz baba bilen garpamagyň belent başly arşanyň ýanyna çağlar döredijlik toporlaryň we köp sany ýaşlaryň gatnaşmaklaryna gurulýan dawaralara goşulmagy bayramçylyk şäheretiniň ähmetini we derejesini artdyrdy. Bu ýerde medeniyet we sungy saatlarynyň çykyşlary ertekleriň gahrmanlarynyň we milli sinemanyň 12 müçetiniň şekilleriniň libasyna ýaşlaryň şatlyk şowkunyna goşup bayramçylyk gatnaşanlarda ýatdan çykmajak täsirler galardy. Ýakymly pursatlar arkada şeýerniň ýaşlarynyň we çağalarynyň gazakly bayramçylyga münasip derejede taýýarlyk görünüklerini alamatlanyrdy. Dawaranyň dowamyna aýdym saallara ertekleriň gahrmanlarynyň keşifine giren ýaş artistleriň çykyşlaryna giň orun berildi. Bu wagtda arkada şeýerniň baş arşasynyň ýanyna ýaýwanlanan dawaranyň şowkuny hasa belende göterdi. Her zaman kämi injanlaryň ulanylmagy, aşyklanýan ulgamynyň öwüşgünleri meden şäherleriň derejesini hasa belende göterdi.
Her bir insanın kalbyna ýaşy ümit arzulary oýurup barha ýakynaşýan täze bayramynyň öňsüresinä, gadymy ahal ilinde, gyzan bazarda epenli bilen ýartulygym, aýlany baýlanyp ahyram owdonlukda we nepislikde dünýäde deňi taý bolmadyk täsin bir türkmen halasyny satyn alyp bazardan çykdylar. Olaryň satyn alan hallary ýöne bir haly däldi, eýsem uçýan halydy. Olary uçýan haly goşa çor belentlikde uçup gulaýatyny gözel ýerlerine sinetdiler. Soňra olaň syýahaty gojaman köpet dağyň ak gary birinin beýikli pesli arçaly baýarlaryna dowam etdi. Şol gözel ýerlerde türkmen halkynyň hakydatyna baky ornalan erteki gahrymanlary jap baklara duşdylar. Hemde olar ýene-de uçuşlaryna dowam etdiler. Anhada dağyň gözel bir ýerine täze bayramçylygyna mahsus toýly watyna giren Aýaz baba bilen gar pamyga duşdylar. Aýaz baba bilen gar pamyk uçup barşlaryny gadymy ahal iliniň elki bilen gümüçindäki owalarynyň birine mehmançylykda boldylar. Oba adamlaryny täze ýyllar bilen gutlap, olar bilen hoşlaşyp, ýene-de halyda uçuşlaryna dowam etdiler. Olar soňra ýaňy ýakyny welaýatyň Akbuğday etrawynyň şäherinde dawarly ýagdaýda açylyp ulanylmagy berilen Nesil Kofe karhananyň işi bilen tanışdylar. Şeýle hem Aýaz baba dara Garpamyk welaýatyň Akbuğday etrawynyň şäherinde täzelikde açylyp ulanylmagy berilen Nah ýüplük önürýän Göksaray hususy karhanasy bilen tanışdylar. Şeýle-de Aýaz baba dara Garpamyk ahly welaýatynyň şäherinde Pehim Paýhas ummany Matmuly Praga şygary bilen atlanýan ýylymyzda hormatly prezident bilen hut özüniň gatnaşmagyna açylyp ulanmagy berilen ýaşlyk suw arasylaýjy desgatynyň döwrewat binasyna sinetdiler. Soňra Aýaz baba dara Garpamyk welaýatynyň Akbuğday etrawynyň şäherinde gözel garagum sehratyny eteklep oturan Bukurdyk şäherçesinde 2024-2025-nji okuw ýylyna açylyp ulanylmagy berilen 1200 ornok täze mekdebiň hemde 120 ornok umumy ýaşaýyş ýaýynyň döwrewat täze binalaryny özünde jemleýän 50-nji orta mektebinde bollar. Şeýle-de täze ýylyň süýje arzularyny ýyl günümizde bolluk bilen paýlap ýören Aýaz baba bilen Garpamyk çağlar bilen bilerekde Änew şäheriniň nurany ýollaryna gedelenjetdiler. Olary Änew şäherine aýratyn gözellik çaýan Milli Akbuğday muzeýiniň deňinden geçip ýürüýüşlerini dowam etdiler. Ine-de ýürüýüşiň iň arzuly pursaty ýetip geldi. Täze ýylyň şadlygyny diýarymyza alyp gelen Aýaz baba bilen Garpamyk hemde çağlar gadymy ahal ýaýlasyndaky türkmeniň binasyna geldiler. Bu ýerde täze ýylyň mehmanlygyny Aýaz babanyň jadyly taýagynyň hereketi bilen bayramçylyk arçatynyň ışıgynyň ýakylmagy bagtyar çağlaryň ýaşajyk kalplaryny joşa getirdi. Soňra bagtyar çağlary şokuny aýdym saýlary ýerine ýetirdiler. Ýaş nesilleň kalbyna egsilmeýän lezzet paýlany bu ýerde sunudy satlarynyň hemde sunutyň körpe muşdoklarynyň ýerine ýetiren aýdym saýlarynyň hem tanslarynyň insan kalbyny heýjana ýetirji hoş owazlary alyslara ýaňsaldy. Oy garaşda da baky bir tarap Türkmenistan ýurdumyzyň bosawasyna gelen 2025-nji ýyly hormatly prezident bilen saýatynda şöhratly ata watanymyza şeýle-hem bagtyar ýyl günümizde uly üstünlikler, egsilmede şatlyk getirsin. Halkyny gün köpet şoýan gahrman hem mehriban arkadamydan, arkadagy gahrman serdarmydan ýurdumyzy gulledip ösürmekde, halkymyzy bagtyar durmuşda ýaşatmakda, şeýle-hem dünýä ähmiýetli tutumly işlerine rowaşlyklar ýaran bolsun. Ýurdumyzyň ähli ýerlerini bolşýaly Balkyn welaýatyna da täze ýyly arçalarynyň ışıklarynyň ýakylyş dawarlary ýokary ruhlantyr besendi. Hadar deňdeniň tolkunlaryny ýüzüp gelýän gemide körpeler bilen Türkmenler şäheriniň gözelliklerini gözden geçiren Aýaz baba bilen Garpamyk bu ýsonçly saparlaryny Abaza milli syýahatçylyk zowlagyny sagaldyş we dynjaş merkezlerini synlamak bilen dowam etdirdiler. Bagtyar çağlaryň şatlyk şokunlary asynda bu sapaly kenardaky mehmanhanasynda döwrewap aýdym saýlar bilen garşalanan Aýaz baba bilen Garpamyk kalpary bu ýsonçdan doly körpeleri täze ýyl sowgatlaryny goşurdy. Çağlary ardaly mehmanlar bilen Abaza milli syýahatçylyk zowlagyny sagaldyş we dynjaş merkezlerine mehmanhanlara, attraksionlara hemde dürli maksatly ajaýyp imaratlary aýlanyp gördüler. Aýaz baba dara Garpamyň halkara deňiz portu bilen tanışlygy hasam täsirli boldy. Soňra welaýat merkezi Balkyn wataky häzirki zaman hil talaplaryna laýyk gurulan awtomenzillerni körpeler bilen bile uğran ardaly mehmanlary welaýatyň magtumuly etrawyna tarap ýola düşdiler.
Etrap merkezindäki Mawtumly Praga muzeyine baran mehmanlar muzeyin zalarına aylanyp, bu ýerdäki taryhy gymmatlyklary höwes bilen synetdiler. Şeýle-de Aýazbaby bilen Garpamak Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň Gyzlarbat şäherindäki Çeper halyçylyk kärhanasyna baryp gördüler. Soňra Aýazbaby Garpamak çağalar bilen birlikde Türkmen şäheriniň iň bir ajaýyp künjegini her biri 4 gatly jemi 300 hojalygy niýetlenen ýaşaý şaý toplumyny ýaş satynjalan bedemen gelnajatyny täze öýde tutulýan bebek toýuny synamak bilen ruhy lezzet aldylar. Aýazbaby bilen Garpamagyň Sewit merkezindäki Balkyny vilayet kitapxanasyna aýlanyp, gahrman arkadaşlaryň hemde arkadaşly gahrman serdarmyň jöwher zehinlerinden dören kitaplary okap görmeklerem şuňur malum mazmuny eýe boldy. Täze ýyly baş arşatynyň ışıklarynyň ýakylyş dabrasy Balkyn vilayet merkezine geçirilen köpçüliklerini toý ýürüýüşi bilen baglanyşyp, oly buýsançly çäreleň üstüne getirdi. Türkmeniň awy binasynyň öňünde oturdulan Balkyn vilayatynyň täze ýyly baş arşatynyň ışıklarynyň ýakylyş dabrasy şatlyk şowkuny, eýsilmez joşguny, aýratyny ähmiýeti eýe boldy. Aýazbaby bilen Garpamy körpeleň haýyşy bilen vilayatyň baş täze ýyly arşatynyň ışıklaryny buýsanç bilen ýakdylar. Dürli öwüşgünlerde şoly saçýan ışıklar bolsa täze ýyly arçasynyň bedegini öňküden hem has artdyryp, bu ajaýyp künjegi bayramçylyk mesgenini öwürdi. Çäksiz söýge beýmeçhur buýsanjy besenen dabarada ruhy bilen şadyan çaýgylan şatlyk buýsanjynyň çägi bolmady. Çaýgylary tanys topolary hemde dürüjlik bäteşiginiň ýeňjileri vilayatyň baş arçasynyň daşynda Aýazbaby dara Garpamyk bilen el tutuşyp, döwre urap aýlandylar. Özleriniň ýürek arzularyny, buýsançlaryny joşgyny tanyslarda, labylly goşgularda, ýakymly aýdym salarda uly buýsançlaryny beýan etdiler. Gahrman akadamyň hemde arkadaşly gahrman serdarmyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagy, halkymyzyň röwşen geljegine gönükdirleni belent hem döwletli tutumlarynyň mundan belegem ruwaşynma bardaky ýagşy arzulary ýerine ýetirileni döwrebap aýdym saatlardyr. Goşgulyň esasy mazmuny düzdi. Täze ýylyň şanyna Daşuwat vilayatynda bayramçylyk dabralaryna badarga berildi. Aýazbaby bilen Garpamaň ir seher bilen uzaklardan görünýän, aňarsyna bärsine göz ýetmeýän tebigat gözelliklerini höwes bilen synlap, olaň giň sehrada zähmet çekýän çoponyň iş aladasy bilen tanışmaklary, çopon goşunyny çaý başynda guran söhbetdeşiklери täsirli pursatlaryň birini urildi. Aýdym sada desançylyk sunatynyň usady hasaplanylýan aşyk aýdyň pirin huzuruny Aýazbaby dara Garpamagy sunugy diýişgärleri joşgunly aýdym sadalar bilen gaşarlylar. Aýazbaby hemde Garpamak ýollar aşyp türkmen halkynyň taryhynyň belli bir döwürlerine şaýatlyk edýän gadymy könürgenjige geldiler. Olary taryhy we arhitektura ýadygarlyklarynyň mekany bolan gadymy könürgenjiň köp sanly ýadygarlyklar bilen tanışdylar. Aýazbaby bilen Garpamak Daşuw şäheriniň gözelligine görüp goşup oturan şäheriň binagarlyk hem heýkel toplumynyň Mawtumly Praga meýdançasyna geldiler. Bu ýerde Nur Muhammed Andaliw adynaky döwlet sady drama teatrynyň artistlarynyň sahnalaşdyrylan çıkışları, vilayatyň başçylarynyň hemde estrada aýdymçylarynyň çıkışlary ýaýbanlanyrly. Soňra Aýazbaby dara Garpamaň körpeler bilen birlikde Daşuw şäherindäki taryhy we ülkeni öwrenş muzeyine gedelenji guruldy. Aýazbaby dara Garpamagyň körpeler bilen Daşuw şäherindäki vilayet kitapxanasyna guralan gedelenje me täsirli pursatlara baý boldy. Şäherdäki Siran din jarş merkezine geçirilen dawarlar aýratyny täsirli bilen tapawutlandy. Daşuw şäherindäki saglygy dikeldeş okuw terbiýeçilik toplumyna geçirilen bayramçylyk çäreleri ýatda galjy pursatlary beslendi. Gurbanoğlu Berdimuhammed wadynaky howanarlygy mätäşadary himayet bermek boýunça haýyr sahabat gadnasy tarapyndan saglygyny dikelden çağlar çykyş etdiler. Bu ýerde körpeleri bayramçylyk sowgatlary dawaraly ýagdaýda goşuruldy. Şeýle şatlykly pursatlardan ruhlanan Aýazbaby bilen Garpamy körpeler bilen birlikde vilayatyň merkezi bilen Daşuw şäherine ulanmagy berilen ähli amatyklary göz tutulan ýaşaýyş jaýlar hemde desgalar toplumyna da geldiler. Asyrly däbe görä bu ýerde bayramçylyk ýagdaýy höküm sürdi. Olaň täze ýaşaýyşlar toplumynyň öýlerini baryp görmekleri hem täsirli pursatlaryň biri boldy. Onu dürdülene ähli şertler hemmelerde buýsanç duýgularyny döretdi. Bayramçylyk çäreleriniň dowamynda körpeleň Aýazbaby dara Garpamaň gatnaşmagyna özleri üçin niýetlenilen merkezlerde dürli oýunlar bilen meşgul bolmaklaryň täsirli pursatlaryň biri boldy.
Aýazbabadyr garpamyk ertekleň baş gahrmanlary hemde bagtyar şagylar da şu şehrnäki türkmeniň Aýgy binasynyň öňünde vilayatyň täze ýyly baş arşatynyň ýanyna geldiler. Bu ýerde olary uly şatlyk şowkun bilen garşylandy. Joşuny esilmeýän pursatlar baş arşanyň töweregindäki ýerine ýetirleni ajaýyp aýdym saatlar tanyslar bilen utgaşyp gitdi. Aýazbaba bilen garpamagyny welaýatyň baş arşatynyň daşyndan türkmen halk erteklerindäki keşplere giren gahrmanlar bilen aýlanmagy dawaranyň şatlygyny hasamy belentliklere götürdi. Aýazbaba da garpamy körpeleň şatlyklaryny goşulandyryp welaýatyň täze ýyly baş arşatynyň ışıklaryny ýakdylar. Baş arşanyň ýanynaky dawarda ýerine ýetirleni aýdym saatlarda uly şatlygy we senip gelýän täze ýylymydy. Şeýle ruhy bilen eşreti durmuşy peşgeş bilen gahrmany arkadamyň beýdi işleri. Hormatly prezident bilen arkadagy gahrman serdarmyň täze ösüşleri nazarlaýan başlanykçary edil ýurdumyzy türkmen gözellikleri medeniýet we sunudy işgärleriniň ýerine ýetirjilik ussatlykları bilen wasp edildi. Diýarymyň çar ýany bolşary täze arçatynyň ışıklarynyň ýakylyş dawarlary şatlyk şowkuny ýokary ruhyna tägesenip berkarar watanymyň Lewap vilayatynyň ullany gurşap aldy. Başı garly gojaman köýtünäginiň aýrybaby beýikliginden ýory düşen Aýazbabany hemde artajagy garpamygy sabyrsyzlyk bilen garaşýan şadýan dostlary uly joşun bilen garşaldy. Soňra olar täze şatlygyny boşlap gadymy Lewapa bayramçylyk seýline çykdylar. Ýol ugruna malarlamy bilen duşup täze arzularyny ýetirdiler. Soňra täze ýylymyň gahrmanlary üstünlikleri we senip jemlenip barýan şanly ýylymyzda sebäpde hormatly prezident bilen ak patat bilen açylyp ulanmagy berilen Lewap sement zawodynyň ikinji tapgyryndaky önümçilik toplumuna bardylar. Bu täze ýeşgalar toplumynyň işe girdilmegi bilen zawodyň önümçilik kuwaty 2 artdyryldy. Bayramçylyk gedelençilen barýan täze boşluk şorunyň ýoly şöýleňe sentýabr aýyna açylyp ulanmagy berilen Hojamat etrabynaky 38-nji orta mekdebiň üstünden düşdi. Welaýatyň Saýyd etrabynda şu okuw ýylyna açylyp ulanmagy berilen 19-njy orta mektebine guralan gedelenjeme bayramçylyk şatlygy bilen ýokary ruhlantyga beseni. Aýazbaba bilen garpamyk dostlary bilen birlikde türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyň hemde hormatly prezident bilen taýfyl tagalary bilen dünýä ölümlerine laýyklykda binadylany umumy bilim berýän orta mekteplerde dürdüleni mümkinçilikler bilen ýakyndan tanışyp hoşallyk sözlerini aýtdylar. Soňra Aýazbaba hem garpamyk dostlar bilen şöýleňi oktyabr aýynda Türkmenistanyň Sagaly we Derman senaty işgärleriniň güni münasibetli Türkmenaba şäheriniň ikinji senaty zowlugyny açylyp ulanmagy berilen glitserizin turşutyny öňürýän kärhana bardylar. Döwrwap kärhananyň ýylyň dowamında 4500 tonu buýun köküni işlemäge mümkinçiligi bar. Tamamlanyp barýan ýylda işe girdilen Döwrwap önümçilikleriniň biri Senagatçylar we Telekatçylar Birleşmesiniň azaty Asuda Akym Hojalyk Jemgyýetine degişli bolan mineral we sintetik ýaglary öňürmäge niýetlenen şir ýagy harit nişanly kärhanasy. Täze ýylymyň ardaly mehmanlary Türkmenaba şäheriniň ýaşaýjylarynyň öýlerinde hem mehmançylykda bolup ýetip gelýän täze 2025-nji ýyl bilen bagtyar raýatlamada gutladylar. Soňra Aýazbabanyň paýtuny vilayat merkezi Türkmenaba şäheriniň iň gözel ýerlerine gurnalan gedelençler bilen ýürüýüş arkaly dowam etdirildi. Hususan vilayatyň baş paýdak meýdançasynda Lewap vilayat kitapxanasynyň öňünde bedilen täze arçylary owadan keşif bilen tapawutynyp bayramçylyk çäherleriniň görküne goşýar. Täze ýylyň ardaly mehmanlarynyň Lewap vilayat kitapxanasynda bolmagy aýratyny many mazmuny eýe boldy. Esasy dawara türkmeniň Aýgy binasynyň öňünde ýerleşdirilen vilayatyň baş arşatynyň ýanyna geçirildi. Bagtyar körpejiglemede täze ýylyň gahrmanlaryny şatlyk şowkuny bilen garşalylar. Aýazbaba bayramçylyk çäherlerine gatnaşyjylara täze ýyl gutlaryny ýetirdi. Hemde vilayatyň baş arşatynyň ışıklarynyň ýakylyş dawratyna gatnaşdy. Jadaly taýajagyny gudraty bilen täze ýyly arçatynyň ışıklary ýakylyp, daş töweregi dürli öwüşkünli renkler bilen şowlataşdy. Munyň özi hormatly prezident bada arkadagy gahrman serdarmyň paratatly başçylygyny toýlary toýlaşýan edil diýarmyda egsilmedi bereket, rızkyl döwlet getirjek bagtyar zamanamydan ýene bir täze ýylyň şanyny gurulýan bayramçylyk dawarlaryna öz boşly badalgy boldy. Peygamber Peygambermany mawtumly praýylyna Aýazbaba der garpamagyň Mary welaýatyna syýahaty Tatabadyr etrabynyň täsin tebigaty bilen tanışlykdan başlandy.
Gedilenjin dowamyna Aýaz baba bilen Garpamak welaýatynyň Tawtawadar etrabynyň şäherindäki giň sehrada zähmet çekýän çopon maşgalatyna bardylar. Aýaz baba da Garpamak pehim paýhasy umany matumuly praýlanyna täze gurulyp ulanylmagy berilen Mary Telekom welaýat elektrik aragtnyş kärhanasynyň Tawtawadar etrap aragtnyşyk bölüminde barıp gördüler. Sanly ulga markaly körpeje çaýlary Aýaz baba da Garpamak etrabyny Saryýady geňeşliginde 23-nji çaýlary bagça bagyny dürdülen şertler bilen tanışmaga çağırdılar. Aýaz baba da Garpamak ýerde körpeleňe täze ýyl bayramçylyk münasibeti taýýarlan çykyşlaryna tomaş etdiler. Aýaz baba da Garpamak hemde bagtyar körpeleri uzak menzilleri aşyp Mary welaýatynyň Bayramaly etrabynyň şäherine ýerleşýän gadymy Merw taryhy medeni döwlet gorukxanasyna da barıp gördüler. Soňra Aýaz baba bilen Garpamak Mary welaýat arasaçylyk we keselden gaýramagyna garşy görüşmek gulugynyň täze binasyna da aýlanyp gördüler. Aýaz baba da Garpamak bagtyar çaýlary bilen bilelikde Mary welaýat kitapxanasyna da gezelenşde boldy. Olar bu ýerdäki obserwatoriýada barıp gördüler. Welaýatyň dürli künjeklerini gezelenje diýeni Aýaz baba bilen Garpamak bagtyar nesiller bilen matumuly pragynyň heýkeliniň öňündäki meýdançada bolup, o ýerde ýurdumyzda täze ýyly wagt edýän ýürek joşgunly goşgularyny diňlediler. Soňra täze ýylyň ardaly mehmanlary durky düýüp götür täzelenen Mary welaýat eneniň geçäganyň saglygyny goraýyş merkeziniň döwrübap binasyna barıp gördüler. Aýaz baba hemde Garpamagyň menziller aşyp çaýlar bilen hormat prezident bilen taýýarlat bilen gurulyp ulanmagy berilen Mary şäherindäki 36-njy orta mektebine gelmekleri mektep okuwçylarynyň bayramçylyk şadlygyny artdyrdy. Aýaz baba da Garpamak gedelenjiniň dowamyna Ojur Aziýa Hususy Kärhanasy tarapyndan welaýat merkezi Mary şäherine täze gurulyp ulanmagy berilen ýaşaýşy toplumuna da bardylar. Olary bu ýaşaýşlaryna ýaşaýan öýleri mehmansyýarlyk bilen garşyladylar. Soňra Aýaz baba da Garpamak hormat prezident bilen permanent laýıklykda ene mehri diýen hormatly adam münasip bolan hemde arkadaşlyk gahryman serdarmydan pehim paýhasy ummany matumuly praýylyna şahyr paýna ýagny olaryň bagtyar maşgalaryna berilen täze ýaşaýyş aýynyň bagtyar ojaklaryna mehmançylykda bolup, olary täze ýyly bayramçylygy bilen gutladylar. Aýaz baba hem Garpamagyň bagtyar çaýlar bilen ak paýtugyna minip, hormat prezident bilen ak pata bermegine açylyp ulanmagy berilen Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň Mary bölügini gezelenç etmekleri hasam täsirli boldy. Aýaz baba we Garpamak bilen birlikde gezelenje diýen çaýlar Mary welaýatynyň merkezine geldiler. Soňra şäheriň görkany köçeleriniň uğru boýunça hereket edip, köçeleň uğruny gurulan ogodun binalara sinetdiler. Soňra Aýaz baba bilen Garpamak welaýatynyň gözel künjegine ýerleşen Türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki baş arçanyň ýanyna geldiler. Aýaz baba bilen Garpamagyň welaýata görk berip oturan baş arçanyň ışıklaryny ýakyp bermegi bayramçylyk dowrasynyň iň bir ýatdy galyjy we şatlykly pursatlarynyň biri boldy. Bayramçylyk dowrasyna gatnaşan çaýlar ýurdumyzda bagtly çaýlaryň ýurduny uran hemde diýarymyzda ösüşleň batly adamlar bilen öňe alyp barýan türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzda hemde hormatly prezident bilen arkadaşly gahrman serdarmyda alkyş sözlerini beýan etdiler. Hormatly şerhäder bolsa peşimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barda ýurdumyzyň gidrometeorology bardaky ullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk edilýärler, hormatly dinleýärler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň uly dowru dowam edýär. Mähriman adamlar gelen bolsa dekabr aýynyň 16-synyň dekabr aýynyň 22-sine çenli hepden dowamynda ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolarym. Yani gelecek hepden ikinci yarımını yurdumuzun çayını demirat kumatardan çıyılı hova akımın ağırlaşma netijesini diyarımızın ähli welaýatlaryna yağının yağmağına şeýle de howanyň gece gündüz temperaturlarynyň durluk ýagdaýda bolmana garaşylýar. Hastakygy yurdumuzun balkany welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepden ikinji yarymyny gara açykly ýagyş ýagar. Gün ortagyna ogrydan demirat kumatara ogryny ötgedýän tezlik sekundda 13-den 13-18 metr ýetýän şemalyň smogy hemde howanyň temperaturasynyň gejelerine 5 gradus sowukdan 7 gradusga çenli maýyl, gündüzlerine 9-14 gradus, welaýatyň kenary gatraplaryna 6-11 gradus maýyl bolmana garaşylýar. Diýarymyzyň ahly welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepden ikinji yarymyny gara açykly ýagyş ýagar. Gün ortagyna ogrydan demirat kumatara ogryny ötgedýän tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr ýetýän şemalyň smogy hemde howanyň temperaturasynyň
Gecelerine 3-8 gradu soğukdan 5 gradusa çenli mayıl, gündüzlerine 1 gradu soğukdan 9-14 gradu aralığında mayıl olmana garaşylýar. Yurdumyzyň Mary welaýatyna üýtgäp duran bulutly hawa bolup, hepden ikinji ýarymyny gara açykly ýagyş ýagar. Gün ortagyna ogyrdan demirat kunatara ogruny ötken tezek sekundda 7-12-den 11-16 metr ýetýän şymaly ysgyny hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 5-10 gradu soğukdan 4 gradusa çenli mayıl, gündüzlerine 5 gradu soğukdan 13 gradusa çenli mayıl bolmana garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýatyna üýtgäp duran bulutly hawa bolup, hepden ikinji ýarymyny gara açykly ýagyş ýagar. Gün ortagyna ogyrdan demirat kunatara ogruny ötken tezek sekundda 8-13-den 12-17 metr ýetýän şymaly ysgyny hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 5-10 gradu soğukdan 4 gradusa çenli mayıl, gündüzlerine 3 gradu soğukdan 8-13 gradu aralygynda mayıl bolmana garaşylýar. Diýarymyzyň Daşgat welaýatyna üýtgäp duran bulutly hawa bolup, hepden ikinji ýarymyny gara açykly ýagyş ýagar. Gün ortagyna ogyrdan demirat kunatara ogruny ötken tezek sekundda 7-12-den 12-17 metr ýetýän şymaly ysgyny hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 4-9 gradu soğukdan 3 gradusa çenli mayıl, gündüzlerine 5 gradu soğukdan 9 gradusa çenli mayıl bolmana garaşylýar. Paýtagtyň Aşgabatda üýtgäp duran bulutly hawa bolup, hepden ikinji ýarymyny gara açykly ýagyş ýagar. Gün ortagyna ogyrdan demirat kunatara ogruny ötken tezek sekundda 10-12-den 14-16 metr ýetýän şymaly ysgyny hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 4-6 gradu soğukdan 3 gradusa çenli mayıl, gündüzlerine 2-4 gradusan 13 gradusa çenli mayıl bolmana garaşylýar. Hormatly ýerleşler, yurdum boýunça dekabr aýynyň 16-synyň Bagdad gaýdasynyň gowşak gaýdada saklanmana garaşylýar. Mehriban adamlar, dekabr aýynyň 16-synyň dekabr aýynyň 22-sine çenli hepden dowamyny yurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan hawa maglumaty bilen tanyş bolunuz. Eziz watandaşlar, gyş basyny hawanyň üýtgäp durýanlygyny nazara alyp, paslaň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk düzgünlerini berjay etmegi de maslahat berýär. Bular berjay etseňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şoňa watan habarlary peşimize jemleýäs. Berkarar döwretiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşür we seni. Ähli ösüşliň ödenine bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şenur. Hoşda bolun, edi
Hormatly vatandaşlar, şunun bilen ýaşlyk teränimiň agdy bir dörejlik topory şu günlükçe öz işini jemleýär. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwründe biz size diňe üstünlükleri arzu edýäs. Bize dörejlikli zähmet çekmäge uly mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyda köp sag bolsun raýdýas. Hoş, sag bolun, giýjäňiz rahat bolsun.